Esenlikler yurttaşlar, hoş geldiniz. Esenlikler, yurttaşlar, hoş gördüm. Yurttaşlar, bugün yurdumundaki senin seyratların hazırlar var, yani özün ahım deyip tanıdıyanlar var, solum. Birini atlak kesecek, Aymurat Hacı diğerler Hitrokka'da mescidinin mamul devam ediyor. Şu millilik diyorlar da millilik sözüne katı yanlış düşünceler var da Kur'an-ı Muhammed son prezident hükümetinde oturanda millilik diye da yani milliliğe karşı çağrılıp parmalı deyip yerinden milli hoksuzluk size değişmiş oldu ya. Bakın şöyle oraya da var. Milliliğe karşı çare ya hareket ya görkanına beriyen olan yani için milli hoksuzluk diyen o milli hoksuzluk değil ondan başka başka kurum olmalı. Şimdi temamda dolan kelsek Stayda Aymurat Hacı diyenler ya ahun diyorlar mı? Herkim öz milletine göre da şeyine göre. Şu neçelayını millilik diye da ne içindir de reklam edenler de Arapların milliyetçiliğini reklam ediyor. Yani hicap diyorlar. Kadimda iyi diyorlar. Arapların giyene şıklar vardır denenleri yapıp erkek adamların uyup nemeli eşitlik. Millilik aslında sonu halka ne medyalarda empoze edecek oluyorlar. Ondan hayal erkeğe hizmet etmeli diye şöyle dörediliptir diye Allah tarafından diye. Ondan şöyle oraya da var da son kışlarımın yerine aydıktır ayarlarım diye bahsetmeyen diye aydılarını etmese diye borçunu öğrenerek boluverim diye. Öňe Araplan kıyali olar tayaklatacaktım indinem için borçunu öğrenerek gerek edin diye. Daha demek borçunu öğre bolun demek bir akılsız dinanlar yine akılsız hukuksuz deyip bir mertebeli dep kelime kola da yani sözün özüne seredip mani çıkartam bir karşısında yani Türkmenin dinanların mertebeli depelen yani var kadar borçuna var demek karşısında var akılsız cahil var Türkmen ayalı var Türkmen gayri var cahil akılsız eceler var akılsız eneler dayılar var bir adam yani ahun diye adlandıran adam yani kahve çıkışlarında ayda da mehmeler yani milli hoksuzluk bilen işleşen diye ve dili bilen ayda halkın milli hoksuzluğun neymiş yani ve halkın tayaklayanlığını geplemene may vermeyenliğini Jitnikov değillerine çağırıp tayaklar koyuyor. Tamam katılmam. Bizim ediyen işimiz bizim aylıklarımız bize de buyuruyorlar deyip halk bilen arasını sağlayacak olsaydı edeceğini edip şu adam şu Aymurat Ahun diyen adam milli hoksuzluk yani mehembe bilen bilişleşerde nahil adam olmalı. Şöyle sorular yüze çıkıyor da yurttaşım sizin şartta boşluğunuz var orada sonra devam edeyim. Hoş neme Aymurat Ahun diýdiňiz. TikTok'ta kän magızlaryny goýýarlar. Bu Ahun'un şul kän magızlaryny dinledim-de şunuň men köpden mara jenallara garşy magızlary
Yani neme diýär-de denallar şol denalların eşigi barada denallara jalbar geýmek, hani geýmel däldir diýe, denallar dar geýmel däldir diýe, hatda bir wagtynda şu denallaryň dar geýse erleri köýneklerini ýyrtyň diýär da ýanky denallary. Ýyrtyň diýär. Bu ýanky eşiklerine garşýar da denallaryň. Bu denallaryň eşige däl, bu maşgala da garşýar diýmek. Bulardan. Yani erkeklere siz nemedin ayarlarınızın eşigine girsin diýse, eýa maşgala garşmasy bolýar da. Bir zananam biriniň gelini, biriniň gyzy, biriniň dogany, biriniň ejeti. Bu zanallara neme garşma haky nirden alýar, onuň bilemok belit. Şöyle bir zat bar, hani diýer zanallara dar geýseler, erleri zanallaryňyzyň köýnegini ýyrtyň diýär. Berde eýam kanuna aykırı bolýar da, kanunda meselem terör vatandaşyň, bir zananam bir vatandaş nemesi bardyr, erkini geýinme haky bardyr. Sen bul zananyň erkini geýinme hakyny bozup otyrsyň. Dogry dälmi? Kanuny bozup otyrsyň sen berde. Sen birinciden ýanky zananyň mertebesini peteldip otyrsyň we erkegiň garşysyndaky aýalyň mertebesini kemsitmesine çagyrýan. Dogry dälmi? Mertebesi kemsildel, yani kemsitmese bir, ikinciden zorbalyga çagyrýan. Köýnegini ýyrtmak diýmek zorbalyk diýmek. Terora çağırıyor da, terora. Sen zoru ullanmaga, terora çağırıp otyrsyň o nemesini, adamsyny. Al gitdi erkek köýnegini ýyrtmak kalkışdy diýelim. Al şunuň diýenini edip, ahunyň diýenini edip ýyrtdy diýelim. Aňyrsynda zananam goranma başlar. Al ikisiniň arasynda bolup gitdi uruş. Erkek gaharyndan urur, bija ýerine urur. Şikes, fiziki şikes getirer, ölüme çelli gidip biler, bir ucumynyň jenaýaty daýanyp durar. Şöyle. Vardır kanunda dinin neme diýilýär ona? Koşulma bir ýa maşgalaň içine ýa biriniň eger bir din bir vatandaşyň hukugyny, hakyny nemetýän bolsa, näme diýilýär ona? Baskylaýan bolsa bir hakyny, hukugyny, bul eýam jenaýata girýär, bu terror aýalyň mertebesi, bir zananyň mertebesi döwelenýär, hukuga garşy zorbalyk, jenaýata çelli barýan bolsa, terrora çagyrş bolsa, bulaýam hukuk goraýjy organlar bu işin içine girmelimi ka diýen? Nire garaýar organ işgärleri? Prokuratura nire garaýar? Doğru. Dowam edeýin. Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip bir neme bar, esas kanun. Şonda Türkmenistan dünýäge ýurt diýip da. Demek her kim öz isleýişi boýunça geýinmäne hakly da. Şu taýda aýmrada ýani terrora çagyrýar da. Nimelerni, erk adamlaryny. Bir aýmrat halkyň zenan bilen ne işi wakar? Ve din bilen bolupdyr dindar adam. Allah inancı bilen dowam edýärse bolanok terror öwürtirjek bolupdyr da maşgalaň içinde. Üstesine de ödem wagzam edýär şu nemelerde mekteplere gidip. Bolanmy? Ýalňyş gaty jenaýat işi. Din yani inançda adamın özüne bağlılık olmalı, gerek olsa inanır, gerek olsa istemese inanmaz. Bunun içindir devlet işlerine yani karşı ya da devlet kuramalarının içinde var ya din.
Yani mektebim devlet, bir yurdun içinde devlet, bağırtışı devlet kurulmalarının değişli bir idare ol ya da bu adamın ne işi var? Halkın genel bilen nahil geyninden yani. Ya istesine de bolşuna göre, onşun ya bolşuna göre demek hükmenin genelinin mektebini depkilemek diyen sözler kullanılıyor bolşuna göre. Karşındaki bir histat ya mal, bir akılsız, cahil diyen yani nemeni ya da düşünceni ya da dinleyen erk adamlar. Karşındaki sizin maldır diye. O şöyle bir tat koşoy. Hemmeti şeyledir diýer eden ana. Bunların hemmeti şeyledir diye. Yankı demek Maşgaly institutuna zeper ýetirýär. Günden güni terör propagandasyny edýär bu adam. Öz diliniň näme geplerini bilmeýän bolmak ýa ýörite aýdýaby ýörite aýdýan olsa diýmek kelesinde de bir problem bolmaly. Barlatyň psihiki ýani psihiatrdan geçýän, psikologdan geçýän barlatmaly bolýar bu adamy. Bütün bir halkyň zenana sen däli, sen hamsa, sen jahil, sen bir mal diýip duran ýalda bolşuna görä edare edildi. Indi şonu alsalarym diýip. O son yurttaşyndaky adamlar Yahova diýä, Wahhabi diýä. Näçindir özi hacı bolup tura, Wahhabilaň ýurduna gidip hacı bolup gelýär. Ya şu Wahhabiň eşigini reklam edýär. Şunun ýaly var. Bir giden pul saçyp şu Wahhabiň ýurduna gidip hacı bolýar, Mekke'ye gittim diye garadaş boldy. Şonça pulu öz halkyna, ýani mektebe wagt para ýani wagt dini propaganda gidýär şu mektebe, şu taýyk çağalara berse bolan okmy şu puluny. Gidip bir kirli araba pul berip gaýdýarlar. Başga da bir aýdýan zady bar. Bizim ýurdumyň gadryny biliň diýär. El awtomat üstünde çok duran ýok. Bilim ýok, arahatçylyk diýär. Ol nemerak? Ertek kinolardan köprak görüp durýar ýani dünýäde ýaşanokmaýar, paralel dünýäde ýaşap durmalar. Senin bilimsiz ýurdun bar. Doktorlaryň bilimsiz çağalaryň iç agryň üstünden çağa ýogolup durar. Yani çağ arada epidemiolog geçti. Demede çarjowda. Bu çağalary kurtaryp bilmediler yani. Hani genasi da şo. Burunun içinde näçe jeher çykypdy. Ya ýaşyň ortalama ýaşyň 40 ýaşa geldi. O näme genasitden. Hani aslında parahat döwlet adam üçindir diýen o sözler ular näde bolar? Gören okmy ya göresi gelen okmy? Elbette göresi gelmeýän biler mahkemelere işleýändigini öýde aýdyp durda. Eşalar bilen milli hukuk bilendi. Öýdem hitrokda da bir şu taýda küren bolmaly asly diýip bir küren oturan halk var. Şol halky bozmak üçin ýöretde şonuň ýaly haýwanlar oturýarlarda. Aýmyrat ýaly özüm hacı diýip tanatyp duran. Ýene bir ýerde diýär bizim ýurdum ara Masuda hemmeler bol telki diýär. Nädip bilip bolýar bol telki diýär. Ýa garyp Maşgalanyň diýär sadagalyna baranda da diýär. Nadamatan dol diýär alstonum diýär. Garyp diýip birinji günä kemsedip durşol baran ýerine sadagalyny. Ýa pulsuz adam diýip biler ýa işlemene mümkinçiligi ýok adam diýip biler. Näçin diýen garyp adam diýen şol garyp bolmalymy şol Türkmenistanda mejlisiň başlygy Gurban Ulay. Aýdy o tiraby dörnji ýerde diýip Antalyaga gelendi. Gad gorlar bolsa näçin garyp adam bar ýurdun içinde. Odan ýanky garyp diýen adamy nadamatan doldurypdyr diýär. Bolman şu euforiya, fasat euforiýasy bar da.
Aferede otursan anlatın aferetin. Yani nazım matdiyanlarını yazgayız alıp oturun da. Yani şu nazım matlar, goýýanlar, şu kynçylykdy, goýmaň diýde bolan okmuş onun ýaly baglar aýtmalda. Gürrüňler etmeli. İwiçkiden dogul edi. Diýmek sen garny doýurmana bar ýa-ni taýdy. Allah diýip tanayan düşünjäniň aýatyny okajak. Kögüretjek diýip baramak da diýmek şonu nazym üçin bar ýa-ni. Şöyle düşünmeli bolýar. Oşany duawata soňra ýene dowam edir. Hawayank asmanymyz arasda diýär. Asmanyň arasda ýanky ýaragly çykýan, nirden ýaragly çykjagyny belli däl bir ýurtda ýaşamzok. Asuda ýurtda ýaşaýas diýe belin. Haýta asuda ýurdun 60-70% göç edýär ýurdundan. Ýa. Asuda parahat ýurtdan göç edilermi? Ýurdun içindäki adam ýanky başaryp bilse her ýol bilen ýoldan nemeden ýurtdan gaçjak. Onsoň neme diýäwem bir wagzy bardyr ýa. Allahyň ýanky Allahdan uzaklaşan adam bilen dost bolma diýär. Indi bu Türkmenistanyň kanununda ýanky seniň din haýsy dine inanmak isteseň inanma hakyň bar. Haberde bul neme başga dillere bir garşylyk bar berde. Ýene kanuna aýkyry wagzy bar da berde. Ondan soň şu mekteplere gidip dini wagzlar geçirýär arada diýip bir nemesinde aýtyp geçýär. Soň meselem mektepler dini ýerler däl, mekteplerde wagz geçirmäge hak ýokdur. Mektepde eğitim berilmelidir, mektepde eğitim alınmalıdır. Dini dersleri berjek bolsaň meselem en atasynyň razylygy bilen özüm Türkmenistanda bir topar düzeldiler. Şo topar razylyk berse, en atasy razylyk berse, o çağalar razy bolsa, ondan soň sen başga ýerde olara dini ders berip bilersiň. Sen mekteplere gelip bagyd etbilmeýär. Sen şu mektebe gelip bagyd etýän, on ýanak ýurdun hemme ýerinde wagz etme demesini nirden alýabylar? Güýjü kimden alýarlar? Kim bulara men ýanak hukuk haky berýär? Bolýa şon ýanak wagz etip bilýän bolsaň, gitden nemelerde wagz etseň sen, sanep stansiýa baryp wagz etseň, ýurdy möje galyp getir. Birazajyk herekede geçirilerden ilatyň, halkyň biraz gigiýena saglygyna, bir daş töwereginiň saglygyna baksyllar. Git o ýerlerde wagz et. Git milli howpsuzlygy et, wagz et o ýerde. Halka azar bermesinler, izarlamasynlar. Git türmelere gidip türmelerin sakçylaryna wagz et. Zulüm etmesinler türmede oturanlara. Ýa. Sen näçe mekteplerde wagz etýän? Git polisiýa wagz et. Zina barada wagz etýän-ä? Iň gowy görýän wagzyňa zina etmek. Git polisiýa bardany, milli howpsuzlyga bardany o wagzyňy et. Iň köp zina etýän ýerler şo ýerler. Ýurdun genel boldy. Bolýan şolara. O okuwçy eğitimini almalydyr. Bu nämedir düşünmedim. Gelip siýasatam mektepde, siýasata her ýerde. Mektepde näme üçin mektep okuwçynyň kitabynda näme üçin prezidentiň suraty bar? Näme üçin her bir klasda prezidentiň suraty bar? Näme üçin her bir edarada, saglyk edarasy bolsun, her bir edara bolsun, banýysa bolsun, nire bolsun prezidentiň nemesi bar, surat, portreti atylgy. Näme üçin siýaset her bir sfera gerýädäni halk siýaset bilen meşgullanjak bolsa, näme üçin halky izarlaýarlar?
O, mesajda devam edenin de şimdi. Bu tipaj, yani tip değiller de ama adam değil de tip değiller. Yani tatlı adamlar. Rusya'nın aleyhine işliyor da o peydasını. Bu adamlara yani suatki horluğun içinde tavır edin, şükür edin diye yani. Size Allah diye kıyınçılık gören o sizin söyleyendir diye. O dünyada yaşarsınız diye. O yaşarsınız diye. O zaman tavır edin, şükür edin dersinde hem yine bir problemi koşup böyle ayarlarını yani zenanlarını düşman edip ya da bahs hükmünde. O da ama o zaman millete başka iş emilerek gel hem tavır etse hem şükür etse üstüne de öğüne oranları taşarık çıkan da bir kıyınçılık bilen duşar olar da her bir Türkmenistan yurttaşı çıktı işsizlik, pulsuzluk, adalatsizlik baranır. Yani o taylarda şükür etmeli, tavır etmeli. Öğün öğlen olan öğündeki zenanın senin nemen oluyor yani düşmanın oluyor. Bolsuna göre yani akılsız bir ayal oturmuşsun şu tayda. Türkmenin akılsız, cahil, mal hükmünde. Şoň bolsuna göre gayrat edin. Gerek yerinde tayaklan diye, köynüğün yırtın diye. Hani olum bir üýünde problem var. Adamın soň nädip bu politika bilen yani şu atki aldyğı siýasatyna goşuldy. Ne yani mehemmelerin yani Rus imperiýanyň pedatyny işläp duran Aýmurat we millilik diýe de arabyň geçin reklam edýär. Türkmenler ata-baba da geyipdirnämi. Sen Türkmeniň ata-babalyny tanýarmy? Göktepen arada ne için gurrun göremem. Şondan beri orsal boynumuzdan ayrılamam. Yani millilik. Yok yere ildeş. Biz diye İslam'ı kabul eden, hani uçsuz, zatsız kabul eden millet biz diye. Biz şunu bilip kabul ettik diye. Uçsuz, zatsız kabul ettik diye. Tarihen bilen o abi. Yok pohniyaly tarih okan olar. Öz okawatyn kitabyny metin bilen ok. On zaman millilik bizde İslam bize son gelen zat. Millilik biz aňyrdan aňyrymyz oguzdan gelýär. Bizim milliligimiz ta şol yerlerden gelýär. Eşigimize milli, eşigimize milliligimizden bize İslam gelen son millilik gelen o abi-de. O zaman gitden yankı bagızet nemeleri bu perenjani, bu hijabı nemetye näme propaganda etýär. Bizim eşigimiz däl o arabaň labasy. Senden üçin gelip Türkmene arabaň labasyny propaganda edýär. Bizim özümizden lamasymız bar. Näme üçin Arap bizim labasymyzy propaganda eden ok? Sen näme üçin gelip bize arabaň labasyny propaganda etýär? Türkmeniň öz milli libasy bar. Rengarenk milli libasy bar. Gara da däl, gura da däl. Gyzyl, gök, ýaşyl öwsüp duran, pozitiv, şadýan bir renkli milli libaslarymyz bar. Hem şun onu sen nemeden o? Propaganda eden o? O da bizim milli eşigimiz. Türkmeniň milliýeti o oguzdan gelýär. Milliýetçilik oguzdan gelýär. İslamdan gelen o. Bular Araplary arşa çykarýarlar. Ýöne Arabistana barýar, Araplar bulara vebali diýär, bizim vebali. Sizler bizim gullarymyz diýär, desek basbaldyk diýär. Bular bolsa gidip olara pul berip gaýdýarlar. Hadi diýwar akylsyz adam ýaly diýwarlar daşlap öyle şeytan wadi bar. Adam gelbilen galdyrman diýwar daşlap öyle. Millilik diýip arabaň eşigini Neme ildeş Mekke ýanyk bir kutsal bir neme ýerde, näme diýilýär oňa? Bir keramatly ýerde şeytanyň näme işi bar? Oňa da düşünmüş dälim. Mekke ýanyk ýerde bir şeytany daşlaýan, ýyllarja daşlaýa bir gutaryp bilmediler şu şeytany. Mekke diýen ýerde şeytanyň näme işi bar? Keramatly ýer. Aýmurat ahuny özü şeytan özünde daşlamaly bolur.
halkın maskalı istudun bozmana mümkünçülük göre terör örgütleri teröre çağırıyor. Millilik deyip Arapları ver. Arap'tan başına yaptın bizim pulun içindeni. Yurduna da çağırıp ya. Arabın özü uzaklaşıp durağı dinden. Hava. Bunlar o da yakın. Demek ki doğru projenin nemesi aymarat bu. İçindeki o tiplerin yeri. Buna ahunu aymarat adam demeler. Buna ahnin Arabay aymarat demeler. Buna şöyle var takmasın. Millilik deyip Arapları o arşa çıkardı. İşte de Türkmenistan yatla geçelim. Rusya'nın yani Rusya'nın nemesi sömürgesi. Yani aymarat yani tipdaki adama mengeçler projenin içindeki hizmet edici yerli dönükler oladı. Arap aymarat değiller şunlara. Mehmeler bilen işleşen deyip gön aydıp dura. Tavre edin şükür edin bana ya doğru diye Allah sizi söylendir diye. Öyle de ne var arada etmen diye o dünyada 40-70 tane hürü verilecektir diye. Ara içilecektir diye. Yani çeşmelerden deme. Şarap akacaktır diye. Hiç kavatıyla ne aytayanlar. Adamı duygu nemesinde saklayacak böyle. Madem adamın beynisi dopamin diyen maddene öldürmene mümkünçülük olup dursun deyip bilimden uzak tutup Arapları öyüne vartan Zenan bilen ustaşalık çıktan şükür et. Bunun yalı bu Arap aymaradın nemesi vazifesi halkın önündeki. Yani halkın diyende Rus imperiyasının önündeki halk vazifesi. Vaxtımda mayam 40 mında yakınlattır. Diyecek aytçanız olsa üstüne başlanız oldu. Kız deyse kesayalı, nemetmeli, yani uzaldıvam oturmalı. Ya sonunda yurttaşlar Arap aymaradın aytyan sözlerine öğrenir. Bilim bilen yani sonra bilen yakınlaş. Görün näme diýdi bolýar. Her aytyan sözün anlarsında etki var, mani var. Dinleyen üçünüm sağ olun. Aşağıda komentarda fikirlerinizi yazın. İstediğiniz tankit ettilerseniz oğlum sizin hukukunuz. Oraya sağ olun.